bir teberrükan onun meşkene derecesinden de aytsa inşallah Allah Taala'nın rahmeti meclisimizde iner Peygambercanın teberrük bereketten dolu olan nurlu hürründen hizmetine de yetirir. Elem neşrah leke sadrak. Oğlun vaktinde 3-4 yaşında Allah Teala feriştani veriye, qorsog'un yarıp, qalbını çıkarıp, teberrük suw bilen yuvup, yine jaylap cerrahiyet diýerler. Sahabalar aytýar, mübarek qorsog'unyň tikirligini gözümüz bilen görerdik diýär. Ene Peygamberimizden bir derecesinden. İkincisi, "Wa rafa'na leke zikrak." Allah Teala näme diýär? Ey Resulullah diýär. Sen adyň men galdyrdım diýär. Şu musulmanlar her haçan Hudaý Taala'ny agdasa seni de agdarýaly derin diýär. Ettehiyyat okuydun. Ahirine näme diýdin? Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Azan çekýär. Allahu ekber, Allahu ekber diýip. Eşhedü en la ilahe illallah hanam. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär. Her yerde men özüm agdalsam, ey Resulullah seni agdadaryn diýipdir. Bir de Peygamberimiň derejesinde. Yasin'in evveline vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Allah Teala näme diýär? Ey Resulullah, Kur'an-ı Kerim'in azamaty bilen men qasam içýän sen bir hak peygamberdirsiň diýär. Peygamberimiň derejesini görüň. Ebu Leheb diýen zanlar Peygamberimde feýye tebbelleke dargadym diýip. Allah Teala näme diýär? Ey Resulullah sen otur şoň jogabyny men bereýin diýär. Tebbet yeda Abi Lehebin ve tebb. Ebu Leheb men dostuma diýýär, Ebu Leheb'in öýüdi dargamış diýip Allah Taala jogabyny berýär. Ey bir derece näme? Ebu Leheb Peygamberimize diýär, Hudaý Taala näme diýär? Ey Resulullah sen dur şoň jogabyny men bereýin diýär. Tebbet yeda Abi Lehebin we tebb. Men dostuma diýär, öýüdiň dargamış diýip aýtýar. Metni Kur'an-ı Kerim. Yine bir yerde sahabalar suad bolupdyr. Bir jagat suw varmışdy. Ya Resulallah bin 1500 nefer malımız susuz, özümüz susuz, dehre suwumuz ýok diýär. Gabyňyzy getirin diýär. Gaby getirýärler, Peygambercan mübarek elini içinde goýýar. Gabyň içinde çeşmeden suw çykýan ýanyk mübarek barmagyndan suw çykmadyr diýär. Sahabalar aýtýar, içdikdim, ganyqdym, doýdukdym, malymyzy berdik, dehret kıllyk, ýene şoň içinde suw bar diýär. Yine Peygambercanyň bereketinden Tebuk diýen bir çöle wartdyrly bir wagt. Bir kuyudan suw çekmeli bolupdyr. Kuyuda suw ýok. Bir galamjyk bilen, kaşykjyk bilen suw alsaňa suwa, azajyk suwa. Kuyuda suw ýok. Peygamberjan aýdypdyr, azajyk suw çekin ýokary diýipdir. Azajykdan çekip ahir bir legeniň düýpçadyna bir gapçadyň düýbüne bir üýşüpdir suw. Peygamberjan mübarek elini ýuwup, ýüzüni ýuwup, agdan çaýkap, şo suw ýan kuýa goýupdyr. Kuýa içinden çok akına suw çykypdyr. Peygamberjan aýtdyr, ey Maaz diýipdir. Mene dünýeden geçerin diýipdir. Sen ýaşasaň görersiň, şu çöl, şu kuýyň bereketine bustandan dolu bolar diýipdir. Şo kuý häzir uny çylýdy çokdy diýe. Bardan görägem, Tebuk diýen ýerde. Meraç ýejesinde, eşten gurruňyzy bolsa teberrükan oturuň Peygamberjanyň hormatyna. Meraç ýejesinde, ey Hudaýy bir derece näme? Cibril ferişte bilen 7 gat goýuňdan ýokary geçýärler. Ey Cibril ferişte, tamam peygamberlere vahiy eten ferişte. Bir yerik barandan soňra näme diýär? Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, menden meýlek men çykmana ejazam ýok, sen ýeke gitmeli. Ey tamam peygamberlere vahiy getiren Cibril'in aýtýan kefini öldü. Menden meýlek men ejazam ýok, derejem yok. Mundan ekten ýekejeýdin gitmeli. Ondan ek Peygamberjan seyrin ýekejeýdi gitdi. Ey bir derece näme? Oham Allah Taala Ettehiyyatu lillahi ve salavat ve tayyibat diye Peygamberjan. Allah Taala näme diýär? Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Men salamym, men rahmatym, bereketim has sen öýüdiňe boldun diýär. Aleyke. Ey Resulullah sana boldun diýär. Peygamberimizin sünnün çoğup, alem salihiyle sünne doğuy, çok qaytya. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Näme bereket gede Peygamberimizin sünnün çok qaytmalıdır. Ettehiyyatı doğuyat. Evvel Allah Teala esselamu aleyke sana diye. Peygamberimizin sünnen şaşırıp, üstünden ağdırıp, esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Hudaýa bize bolsun, tamam salih bendelerine bolsun diýip. Bir derece näme be? وَلَسَوْفِ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Peygambercan bir gün dua edipdir. Hudaýa İbrahim Halilullah dua edip geçti.
İsa da öz ümmetine dua etti. Minni ümmetim dileyen niptir. İkvenden yaşak mağdurtur. Allah Teala näme diýipdir? Ey metni Kur'an-ı Kerim. Ve lesawfa yu'tika rabbuka fatarda. Men sana kıyametün bir derece vereyim. Sen ümmetin elinden tutuver. Hudaya men inni razı boldum, menki inni boldu diyen sen sana men ruhsat bereyin, şu dereceni bereyin diýipdir. Şeýle peygamberimize Hudaý Taala şu dereceni berdi. Aya peygamberjan birje ümmeti otda galmagyna razı bolarmy aýdyň? Bolarmy razı? Bolmaz. Men Hudaý Taala aýdypdyr. Sene men razı edeýin diýipdir. Ine bir de peygamberjanyň derecesinden. Yine bir kidana gal, onu tamam eder inşallah. Bir gün peygamberjan sahabaların arasyna gülüp gelýärmişdi. Mılgyp, yüzü açylyp, keyif edip. Sahabalar aýdypdyrlar: "Ya Resulallah, ey nagat hoş sen bu nipdirler." "Näme boldy ya Resulallah?" diýipdirler. Waq peygamberjan näme diýipdir? "Ey sahabalarym" diýipdir. "Maňa bir ferişte geldi, Jibril ferişte. Ve aýtdy: Ey Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hudaý Taala haber berdi sana. Her kim sen ümmetinden seni Resulullah'a bir däne salavat aýtsa, men Hudaý wede berýän şol adama 10 salavat aýdaýyn" diýipdir. Ey Hudaý bir derece näme? Tekrar edeyin. Hudaý Taala aýtdy: "Ey Resulullah, her kim seni Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bir däne salavat aýtsa, Allahumma salli ala Muhammed diýse, men Hudaý şol adama 10 salavat aýdaýyn" diýipdir. Yani men Hudaý Taala şol adama 10 näne rahmetimi bereýin diýdi. Razı bolmaýanmy diýipdir. Hudaýa razı boldum diýipdir peygamberimiz. Ine bir de peygamber janyň gurrumy. Ahirkisi. Ey ümmeti İslami, ey mümin, ey jawan dostlar, ey yaşly yaşlılar. Peygamberjan bir zat aýdypdyr. Ey musulmanlar diýipdir. Siz hawasyňyzy jemedin. Hudaý Taaladan dilen maňa wesileni bersin diýipdir. Sahabalar aýdypdyrlar: "Ya Resulallah, wesile diýeniň näme sen?" diýipdirler. Peygamberimiz näme diýipdir? Cennetin içinde behişte bir derece var. Hudaý Taala birce adama şonu berjek diýip goýdy diýipdir. O derecede şeriklik yok. Bir jaýda, bir derece, bir makam şonu birce adama berjek diýdi. Kime berjegini aýdanak diýipdir. Men umid ediýän cennette Allah Taala şonu maňa berer diýipdir. Yönü siz dua edin, şu vesilen Hudaý Taala maňa bersin diýipdir. Eger siz dikkat edin, eger siz musulmanlarda dua etseňiz, Hudaýa şu vesileni peygamberimize ber diýseňiz, men boýnalyň kıyamatda sizin eliňizden tutaýyn diýipdir. Sahih hadis bir de. Ey dostlar, şiçilik dereceli, şiçilik bereket, şiçilik nur, şiçilik Allah Taala şoň rizaýetini wezip durun, sen peýgamberiň. Ne forum sen peygamber jany mehabbetin? İrtibatın ne hilli? Dinini ihlas etşin ne hilli? Qarabağrılığın ne hilli? Allah Taala şoňa indiren Kur'an-ı Kerimi bardy ne hilli? Ve başga peygamber janyň ak ýol sünnetleri bardy ne hilli? Jannos, şijirek aziz peygamber. Ne kadar eşitdiňiz, yüzden müňden mirde aýdylana qadir. Şüzürük peygamber janyň Hudaý etmesin adam daşa düşse, ne yol bilen cennete varmaly? Ne yol bilen behişte varmaly? Biz şüzürük aziz, alemi rahmet, serdar alem bolan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem lep azanlarda, namazlarda adım tutup beren peygamberimiz, bizim peygamberimiz bolýan bolsa, ýakşyca mehabbette sünnetine getiren dinine qaýym durun. Dünýäňiz abad bolar, ahiretiniz de abad bolar. Allah Taala hemmeňize dünýä ahir saadet, gününmege ýüzi aklyk, izzetten, nuri imandan ayırmasın inşallah.